Hiç aşık kardeşler, esenlikler oğudaydı. Hoş geldiniz, hoş gördük sizleri. Yani şu yerine de vacip tema üstünde Türkmenistan. Häzirki durumu barada bir tema. Yurttaşlarla paylaştık da düşüncelerimiz, fikirlerimizi. E, Şöyle bir ýagdaý boldy yani ayın 11-ine Putin'in sözcüsü hökmünde, yani medyada sözcüsü hökmünde tanalyan neme var. Salawyov Life diýen bir gepleşik atlayan Salawyov jurnalist ýa bolyn öňe propagandist neme Mälim mottu. Şoň aýdan sözleri var da Ermenistan arada biz Ermenistan elimizden gidip barýar. Ol gidip barýar. Garas Merkez Aziýa diýe häzirki Türkistan bölegi bardyr. Şu taýnam biziň Merkez Aziýamyz diýip bilýär. Şöyle nime Kaktyryp diýsek ama bärirakdan gelýär da. Ukrainada sowon näçin başlanmasak da ýörüýte. Operasiýa diýe harby operasiýa başlanmasak. Belki biz ýene-de gaýtalap bilersiz diýen ýaly. Öyle tez daýdy. Ondan soň Kırgızstandan parlamentinden, ondan soň Özbegistandan alymlar, analitikler neme berdiler. Kazakstandan gaýtaryp berdiler ýa-ni adamy. Näme üçin böýdýänligini, halkyň mertebesini, bir döwlet guruluşynyň mertebesini ýa öz erkligi hakynda şonuň ýaly neme berdiler, tepki berdiler. Halavyowyň özüne dälde ol ýa kaçynyň Putiniň ýa-da Rus Federasiýasynyň rejiminiň sözçüsi, mediada sözçüsi, esas sözçüleriniň biri hökmünde tanalýar da. Yani şu neme tarap Rus Federasiýasynyň tarap tepki berildi. Indi berde bir neme bar da arka bahçamyz dip. Indi özümiz bilýär 17-nji, 18-nji asyr, 19-njy asyrda Rus imperiýasy, şowatky Rus imperiýasy Türkistany basyp aldy. Ondan öň Kavkazda neme etdi? Basyp aljylyk hereketler etdi. Özüne birikdirdi. Soň bir Rus imperiýasy, Sowet Soýuzy boldy, garas soň Rus Federasiýasy boldy. Indi kälam resmi taýdan Türkmenistanyň 1991-de şowatky Sowet Soýuzynyň garaşsyz boldy da. Ýöne biziň Milli Halasyz Komitetimiň häzirem Türkmenistan, häzirki Türkmenistan Rus Federasiýasyna baglydygyny, siyasi ikrarlylygyny Rus Federasiýasydan gelýänligi. Hatda şu mahkeme Rus Federasiýasynda KGB-niň filialy hökmünde. Şol mahkeme Türkmenistany kontrol altynda saklap oturşy, ýani dolandyrýar diýip aýdyp oturşymyzyna Putiniň sözçüsi hiç onu öz diline getirdi. Şol ýa-ni propagandistler ýönetim protokol boýunça işleýärler. Ýani agyna salynyp berilýär sözler. Ondan 16-syna Zaharowa çykyp press sekretary hökmünde çykyp Salavyowyň aýdan sözleri öz bir jurnalistiň şahsy pikiri diýip aýdyp geçýär, ýani ýumurly. Jurnalist diýerler bolýan, ýani garaz ýumurladylar, tepki beren. Indi bize Milli Halasyz Komitet hökmünde şu meseleni ortaga alyp halkymyz bilen paýlaşsak, her kim öz düşünjesini, fikirlerini paýlaşsa. Kardeşler elini galdyryp söz alyp bilersiňiz. Öňürti ýagdaýyňyza görärak, mümkinçiligiňize görärak haýat halyny boýun. Salavyowyň aýdan sözleri bu diňe bir jurnalistiň şahsy bir pikiri däldir. Bu hakyky bir imperial şovinizmdir. Bu biziň ýüzümize urulan neokolonial bir diktatdyr. Onuň maksady Moskwanyň gözünde biziň garaşsyz döwlet däldi, bir tabyn territoriýa, ýagny koloniýa boldugymy bize ýatlatmakdyr. Bugün men
Türkmenistan'daki rejime yüzlenýärin parlamentin deputatlary siz näme üçin dymýaňyz? Daşary işler ministrligi näme üçin reaksiýa görkezýäňok? Ýokary sud bar bolsaň näme üçin dymýaň? Generalny prokuratura näme üçin herekete geçýäňok? Milli howpsuzlyk ministrligi size esas yüzlenmän. Ýurdun içinde, daşynda biziň türkmenleriň problemasyny dile getirip, internete post goýsa, öýlerine barıp basyş etmäni bilýäňiz. Milli Halas ediş komitetiň agzalarynyň ýakynlaryna basyş etmäni bilýäňiz. Milli Halas ediş komitetiň agzalaryny ogurlap gidip, türme basmany bilýäňiz. Näme üçin şu wagt ýurdun bütübüligine, mertebesine hol tabanyp durka sizden ses çıkanok. Sizin güýjüňizdiň halka ýetýämi? Näme üçin bu guruluşlar bar bolsa bulardan ses çıkanok? Sizin sessizligiňiz bu koloniýanyň, koloniýa bolduğumyzyň aýdyn bir subutnamasydyr. Hani TikTok'ta ayak aldığından post koyan juristlarımız nirdesiz? Näme üçin bu arada post koýanýok? Hani TikTok'ta asuda asmanlı canım cigerim Türkmenistanım, seni söýýän Türkmenistan diýip durmadan wasp edýän blogerler nirede? Näme üçin dymýaňyz? Ýurduňyzyň mertebesi siz üçin hiç satmy? Nire gitdi siziň vatan söýleýiňiz? Menin de halkymyza yüzlenesim gelýär. Meniň eziz halkym, doganlarym, 145 ýyl bäri Rus imperiýasy ýurdumuzy we halkymyzy sömürüp geldi. Biziň aňymyza siz ejiz, siz siýasatdan daşda durmaly, sizdiňe tabyn bolmaly diýen düşünjäni urdular. Şu günkü Solovýowyň kemsitmeleri we Aşgabatyň dymmagy bu biziň üçin bir duýduruş jaňy bolmaly. Biziň ýurdumyz häzirki wagtda ýapyk bir plantasiýaly dolandyrylýandyr. Biziň gadymyz, biziň rahmetimiz, biziň geljegimiz başga bir merkeziň behidi üçin harjalýandyr. Haçana çelli gorku biziň öýümüziň iň uly mihmany bolmaly. Haçana çelli biz özümizi kemsidellere sesimizi çıkarman durmaly. Baknalyk biziňe bir daşarky basyş däl. Bu ilki bilen biziň içki razylygymyzdyr. Men sizi razy bolmagy bet etmäge çagyrýarym. Özüňize sorak berin. Biz haçan öz ykbalymyzyň eýeti bolmaly? Haçan biz dünýäniň öňünde başymyzy dik tutup, biz bir koloniýa däl, biz bir garaşsyz döwlet diýip haçan biz muny aýdyp bilmeli? Gelmedimi wagty? Biz bir subjekt bolmaly. Biz öz geljegimiziň arhitektorlary bolmaly. Eger biz şunu dymsak, erti biziň çağalarymyzyň geljegine bada gurarys. Öz ellerimizi bilen, öz çağalarymyzyň we özümiziň geljegimize garaldarys. Şu ýerde meniň deneme ýüzlenesim gelýär. Merkezi Aziýa halklaryna yüzlenesim gelýär. Men oňa bugün Merkezi Aziýa däl, men oňa bugün Türkistan diýetim gelýär. Goý meniň ata-babalarymyň ruhy bugün galkynsyn. Men oňa şu günden başlap Türkistan diýjek. Men Türkistanyň halklaryna yüzlenýärin. Eziz doganlarym. Biziň öz bolşlugymyzy, taryhymizy, dilimizi, medeniýetimizi öçürmäge tynanşan bir atary başymyzdan bile geçirdik. Kollektivizasiýanyň, açlygyň, elhençliklerini bile başymyzdan geçirdik. Öldürülen aydın elit gatlaklarymyzyň ölümini, gussasyny, agyrsyny bile ýaşadyk. Bir asyr boýu Moskwanyň epşigetinden teretmäne mejbur edildik. Emma bugün bestir diýmeli wagt gelendir. Bestir. Dekolonizasiýa bu bir baýdagyň degişmesi däldir. Bu biziň özümize dönmegimizdir. Biziň bir-birimiziň doganymyzyň, dogandygymyzyň, özümize gaýtyp gelmäniň bir nişanydyr. Ve bu yolda, dekolonizasiýanyň yolunda biz el ele tutuşup bile gitmelidir. Biziň bar güýjümiz
bizim birligimizdedir. Sağ olun. Öyle sağ olun Hayat Hanım. Kardeşler indiki söz alacak ve düşüncesini açacak. İzlenip bilirsiniz. Hı. Öyle Oğuzhan kardeş buyur. Salam kardeşler, geç yaşı o değil. Hakikattan şu Salavyo Putin'in ağzı. Şonun ağzı bilen gurlaydı. Deväbi Hayat Hanım aşağı 145 yıldan beri Rus imperiyatynyň gol astynda da odan bular öz bizim Türkmenistan watany öz bir vilayaty ýaly edip görýärler-de. Näme üçin bizim eğitim sistemimizi kısıtlaýarlar? Ilim bilimi, sebäbi özlerine hyzmatçy gerek. Iň uly sebäbi şu ýerde ýatyşyň. Näme üçin Türkmenistanda Türkmen mektepleriniň ılym berişleri pesde, ors mektepleriniň ılym berişi ýokary. Bir ýurtda öz diliň, öz mektebiň başga bir ýabanjy Rus milletiniň dili mektebi beýik bolup bilýär. Bunyň asyl amajy, niýetleri şu özlerine hyzmatçy, özlerine bir şu köçelerini sirip berer ýaly, musorlaryny aýryp berer ýaly hyzmatçy üçin edilýär-de. Asyl oýuny şol munyň. Sebäbi bular bizleri Türkistany hiç il adam hataryna goýanoklar. Sebäbi çukça da diýerler, baranam diýerler. Ne geçen tapar TikTok platformasında bir özbek ogluna, özbek watandaşymyza nähili bir orsun biri özüniň nähilligini ýa-da nähili agzyndan näme çykýanyny videoda görkezildi da. Näme diýe? Sebäbi şolorda hiç ili insap ýa-da bir adam duýgusy diýen zat ýok. Sebäbi şolar bizi gul ýerine görýärler. Şonuň üçin Türkistan bir nemelerden çykmaly. Orsun indi soň gulleri butarıp gelýärler. Şonuň üçin ýene de şolaryň horhory ýatan nokta. Bularyň arzuwy ýene de Orta Aziýany gol astyna salmak isleýärler. Özlerine hyzmatçy bolar ýaly. Ine şu wagt Orset'e Özbek, Türkmen, Kazak, Täjik sürüp ýatandyrlar Ukraina uruşuna. Hiç bir şol Orta Aziýanyň nemelerine ses çykýan däldir. Ne Özbek garşylyk berdi. Kazak da garşylyk berdi. Ama Türkmenistan öte uğra diýendir şolara tarap. Näme sebäpden uğra diýerler? Sebäbi şolaryň goýan adamlary bolan üçin, şolaryň bir hyzmatçysy bolan üçin edilýän oýun. Ýöne bu hasap soraljakdyr. Munyň hasaby ýere hiç berilmelidir. Buların gaçak yerleri ýokdur. Sebäbi bir giden çağalar ýetim galdy. Bular hiç sada jogap bermeli dämkam diýip düşünýärler-de. Ýöne hasap maşyny işläp dur diýerler. Şonuň üçin bular hasabyny bermeli bolar. Mene gysgaçyk jemledim. Sağ olun. Sağ ol. Arslan Bey. Buyur. Sağ olun Mevlam Bey. Derdim mene bütün halkımıza, ildeşlerimize aytmak isteýände, yani biz yurttaşlar gelin tez Türkmenistan'ı kuralım, yurdumuzu koralım. Biz gibritni uruşun içinde, bizi gibritni uruşun içinde yaşadı otur diyenimizde ildeşlerimiz bu siyasat değiller. Indi buna köpsü göz yetiminin dərsliğinden, bilgisiz kaldırılanından, informasiya kaldıranının sebebi en bol bilir. Ama bunu öğrettiler hem rejim tarafından bu sözleri halkımıza. Şu vakti aykal sayhal edip bilmediler gibridin urşun içindeliğimizi.
Bugünkü gün yankı köne düşmanımız ata-babamızı kırıp gelen, daşından gelen oruz, bizi kırıp gel oturan oruz. İçimizde düşmanı döredip, içimizden güymep geldi. Şol sebepten hem halkımız aykal saykal edebilmedi mi bilmedim. Indi bugün yankı düşmanımız olsa imperiya. Hakiki yüzünü açıp görkezdi. Salavıyor bunu. Salavıyor bu bilen. Şuna hem bolsa halkımız hemmeciyi karşılık görkezmeli şuna. Bu kibrit nuruşun içindemizde. Ştayda halkımızdan önde yankı Türkmenistan'da özünü kuruluş deyip hasapla oturan gulluklar var. Bunlar bir heptedir geçti sesini çıkaran yok. Bunlar ne için sesini çıkaran yok. Bugün eçelli biz neme diyetler devlet kuruluşuna ziyan getirdi deyip mesela Merdan Muhammed ve Umidecan Bekcanovan'ı bunlar tutturup oğurla vekil oturlar da. Hani siz Yok. devlettiniz salavıyor. Ne için cevap vereniniz yok. Sizin garaşlılığınız yani bir taraflı edip propaganda edip yürüyeninizin kırılma noktasını vurdu ya şu yedek. Salavıyor. O ne için kaytarı vereniz yok. Şimdi şu tayda ildeşlerim size aydeyin yenim. Şu tayda biz sesimizi çıkarıp korumalıdırız yurdumuzu. Ön içindeki düşmanıyla göreşip bilmediniz. Şimdi düşman başındaki düşman hakiki yüzünü açan vakti gelin ildeşler. Yurdumuzu terzi Türkmenistan'ı kurmaya gelin. Yurt meselesinde ildeşler her kim özünden bilip geledir ondur. Çünkü kimde ne emesi var olsa şunu söylen geledir ondur. Bilmedim ketmeni var mı, pili var mı, ne emesi olsun. Hiç olmasa bir setir koşku söylen mi, aydı mı ölen mi, tutarı ölen mi, kimde ne emesi var olsa şunu söylen geledir. Hiç zadınız olmasa özünüz var. Şonunuz ölen gelinmelidir. Yurt meselesinde. Şimdi gelen vaktinizden bu rejim ya Orspagonlular otur bu siyaset deyip size üstünüzü bastıracak olsa sen salavıyor cevap vermen gelip bana bir zıt diyecek ol oturtsan mı deyip gön yüzüne cevabını verin. Sebep olar birinci cevap vermeli kulluk deyip kuruluşları bilen cevap vermediler. Aradan bir hepte geç otur. Çünkü neçeli cevap vermediler. Geçen dönemde. Ama Yok. hazırlıkça cemledim. Sağ olun. Yaxşı, sağ olasın be. Meleka hanım, söz verelim. İş mümkünçlüğüne görerak. Sağ olun kardeşler. Bu senaryo bir de günü yüzümde aytıp duruyor. Menki siz olsa kursunuz diye istesem var eder, istesem yok ederim. Açık açık mesaj verip dur. Yine de şu tayda bir adım altınçılık geçerdi. Türkmenistan dine kahve yüzünü neme adat bir taraf yok karışsız diye. Aslında biz bağımlı şonu. Hani men arkamda duruyor. Ors tuvalet getirdi, medeniyet getirdi diyenler. Şimdi görün Ors'un sizin nemediğini. Bu Sarayyov'un beriyen mesajı dine Türkmenler içinden ehli postayvet devletlerine yeniden çok imperyan kolonyası hizmet etken devletlere, Türkiye devletlere değişti. Hemmemiz bir yeri cevizleşmeli diyecek olan ehli Türk devletlerini Özbek, Azerbaycan, Kazak, Kırgız, Türkmen hemmemiz gayet oğul vermeli. Koşadırnak içindeki, Türkmenistan'ın içindeki hazırki devlet hakimet deyip özünü adlandıranlar ya da adı vardı özü yok, meclisi, hukuk koruyucular adı bilen belli olan mahkamalar. Bunlar gayet oğul hükümüne yekece ağırdan cevap vermediler. Sebebi bunların
Şo salavejiklerden näme üçin men yurduma, men toprağıma, men milletime nirdäki bir salavejler ýa-da baradejler höküm ýöretmeli, her şeyden, beýden, uruş eder, alaryn ýolaryny. Näme üçin biziň halk, biz halkdan biri bizem. Näme üçin halk gaýtaly bermeliler? Ýurdun eýesi halk. Ol hökümaten bir döwlet işgäri bolmaly. Sen ýurduňy goramakda şo vatanlar, şo toprakda doglan bolsaň, göbek ganyň şo taýyp daman bolsa, sen hakyň bardyr öz topraklaryny goramaga. Soňam ine näme üçin bize gerek? Şu illüstrasiýa näme üçin gerek? Ine şu taýda belli bolýar. Näme üçin käbir köp reformalar geçirmeli? Ine şu taýda belli bolýar. Näme üçin biz arhivleri açmaly diýäs? Ine şu taýda belli. Ýurdun içinde en tek gynansaň milleti gynanyp utanyp aýtýan sözi milleti türkmen olan salavýoglar, baradejler känler ýurdun içinde. Şoň üçin hem şolar döwlet işgärleri imtimotar şolara hyzmat etýänler. Näme üçin toprak eýesi bolmaly diýe yer suw reformasy näme üçin geçirilmeli? Haçanna halk toprak eýesi bolsa, ýurduň eýesi bolýandyr. Ana şonda sesen batly çykar, goramanan biler. Häzir bolsa ýurt bizinki däl. Ýöne ýurdumyza eýe çykmaly. Näme durýanan bolsa. Haçanda toprak eýesi bolsaň, ýurdun eýesi bolsaň, sen ýurdundan guşamyçma senden bir sorak. Ne Türkmenistanyň garaşsyzlygyny diňe kawy düşünledi, şu taýda eýem bolsun özü näme otur. Biz düşünmesek biziň aýdylanlara ananmaýanlara mana şu taýda göz ýetirer, şonu diňleseler. Biziň hiç geli biz bağımlı duruşuna dilem utordu. Bizim bir özerimiz hem yok, özel erkinligimiz hem yok. Hemme zadımız elinden alınan. Telefonlar bağırlan, ya mahamalar tarafından paylaşılan paylaşımlar derine diye biz öz telefonumuzda işleyen adımızı yağış yağdı, sihir bastı, gar yağdı deyip şulatlar paylaşmana hakkımız yok mu? Ya öymallılar bir günahsız maskarandan oğlumu, kıyırımı baskı yaptılar deyip şulatları biz aytmana hakkımız yok mu? Bizim erkinliğimiz elimizden alınan. Yaşları bilimden kesilir, internet yok, söz azatlığımız yok. Öz fikirlerini, düşüncesini ekranlarda paylaşan iyileşlerimizi apar topar hamala bir cinayet işleyen yer edip öz fikirini aytmagam yasak mı? Türmelere batyalar. Merdan Muhammed näme cinayet işledi? Doğrular aydan üçün kaçırıp alıp gittiler, türmeye battılar. Ya da yurtta kanunun, konstitusiyanın işlemeyenliğini dile getiren Umida Bekcanovan'ı. O zatlan hemmesi bizim orsun yeniden golasından çıkmadığımızı garaşsız değerliğimizi bağımlı, şolara bağımlılığımızı suud ettiyen zatlar. Şoň üçin hemmemiz birlikde hiç zatdan gorkman, çekinmen artık en soňky noktamız bizim ýurdumyz elinden alınsa soň nire gitjekdi halk? Kim saňa geleň dep bucak açyp oturanmamy? Öz ýurdumyza, topraklarymyza eýe çykaryň. Bizden geçenem bolsa döwür, gelecekde biziň ýaş çagalarymyz ýaşamaly şo taýda. Şu artlykça şular aýdaýyn. Ýok. Doğru, sağ olun. Leyla Hanım buyurun. Söz gerektirinki. Sağ bolun. Bizäne ýagy Salawyov ne üçin ondinde bu ýurtlaryny elden çykarmaly emas, elden bermeli emas dep durupdy. Sebäbi bizäni kul etip saklap, ýaňy
bir yerde uruş bolsa bizeni bagalany kullanmaly. No ağır işleri bolsa bizere ettirmeli. Ana şu üçün bizeni koldan çıkarası gelmedi. Şunun üçün bizeni kullanmak üçün, kul etip saklamak üçün şunun deyen gapni çıkarıp turtdu bula. Ana Azerbaycan gitti, ana Kazakistan gitti, Özbekistan gitti dep. Onu Solovyov'un o nelerine hiç tepki vermedik bizler kahramanlar. Hormatly kahramanlar, arkadagları, halkymyz arkadagları. Bular ona tepki berip bilmez. Sebebi o Solovyov ýaňy Putin kakasyny näsi agzy bilen gepleýdigen bir näse da. Sözçüti. Medyadan Sözçüsi. sözçüti. Hawa şunuň üçin bular tepki berip bilmeydi. Eger halkyny sorasadam, yurtuny sorasadam iki kollap beredi. Bermeke taýýar bular. Bu kahramanlarymyz bizeni. Berdi Muhammedowlar kahraman-ku. Neçikine kahraman boldy bular? Halkyny korap bilmese, halkyna hyzmat etmese, unakara kahramanmış. Ya bir uruşda uruşup kahramançylykyny alyp berdimi? Ya Nazarbay Aytakmy şular gibi. Ýok. Bular tepki görsetip bilmeydi. Bularny çizgan çizgyndanam çykyp bilmeydi. Egerde halk oturaverse Russiýaga ötüp hem getedi bu Türkmenistan degen yurt. Ana olsun Türkmenistan kartadan öçüp getedi, kartadan. Bular tepki görsete bilmeydi. Bular orusny kolunda oynalyp durgan oyunçaklary, iguruşkeleri. Ana şu üçin hem tepki görsetip bilmeydi. Yaxşı, indi näse ba? Daşary işler ministrligi ministri kim o? Reşit Meredov. Hawa. Odam dymykyp oturupdyk o dämini başga ýerinden alyp. Nöçe o tepki görsete bilmeydi. Bular hem kahramana giredik o, kahraman edi. Osunam ýagy nädegi sakally pampersli imansızlary ba. Olaram deplesin, tepki görsetsin. Bu haram kulalar tepki görsetip bilmeydi eken. Bu Solovyova. Halkymyz özleri bir näme etmese, hakkını talep etmese, inşinettirip çıkıp deplep şulany näsini bermese, tepkisini bermese, halkymyza boljak şu Uygurlar din bolup kalyşy mümkin. Ana şu üçin wagtynda gözümizi açyp, halk bolup, Milli Halas Etjik Komiteti tarapynda durup, birgelikde hakkımızı talep etmelimiz, kulçuluktan kutulmalımız. Mundylara yol koyup bermelimesmiz. Hiç kaçan halkın arkasında durmaydı bular. Bu kahramanla durası yok. Dinen kahramançılıkını bular Milli Halas Etjik Komitetini azaları çıkıp deplegende özlerini ýaňy Türkmenistan'ın içinde ikinci Hudaý din hysetip ýürgenler gelip bizlere ne tädi ýaňy Merdan Muhammedowny kaçırıp gitken din osunam Ümide hanım Bekcanowany kaçırjak bolup hereket etken din şundy etip bizlerden ne tepki görsetedi bular. Solovyova tepki görsetip bilmeydi. Bu Türkmenistanly hudaýlary. Bu Solovyovla Putin bir zat degende bular
Demini katda almay oturadı. Sağ bolun, şunu aytyn dedim. Öyle sağ olay. Bela hanım. Bahar hanım buyurun. Bizim kağız yüzünde garaşsızdığımız Türkmenistan'ın hakimiyetinin Vladimir Solovyov'un kemsizci sözlerine dımmak, hiçbir qaytargı bermediğine cevap bermedi. Büyük garaşsızlık barasındaki ertekli maskasını dolu yüzünden düşürdü. Kağız yüzünde garaşsızlıktığımızı görköz geçti de. Öz halkynyň öňünde jellat, ors eýeleriniň öňünde hyzmatkar ýaz dimin çykarman durdular. Haçanda Milli Halas Etiş komitetiniň agzalary daşary ýurtda öz hak hukuklaryny talap edip sesini çykarsa, derrew döwlet men, hökümet men diýip oturan jellatlar rehimsiz ceza berje öwrülýär. Türmede gynamalar, maşgalaryna edilýän batyrşlar adaty moda boldy bularda. Emma Moskwadan açaçan kemsizji buyruklar gelse, siz meniň arka bakjam, bitjek ýeriňiz ýok, biziň koloniýamyz siz diýse, jellatlar gorkusundan Berdimuhamedowler, Raşid Meredow bolsun, bunlaryň sudy, prokurory bolsun, parlamenti bolsun, bularyň blogerleri bolsun, hiç ses çıkarmadı. Bizim hälemleri orsun elinin aýasyna dygmady. Bir 2-3 ay boldy. Türkmenistanly ýurtdaşymyz ogluny gözläp, o ýere işlemäge dikdeni urşa alynan ogluny gözläp gidende şu bir ýerde şu urşa uğrutulýan ýer bolsa wayankomat diýilemi nämemiş, şo ýerlere baryp seredende yok hiç il adı çıkmadı. Soňam ölüleriň arasyny gözlände Türkmenistanly ölüleriň 87 sany Türkmenistanyň erkekleriniň ölüsini görüp çykypdyr. Ýeke şolaryň içinde ogluň bamy seret tanasaň diýen morga beripdir. 87 sany Türkmenistanly ceset görüp çykdy şo. Hani Türkmenistan eger öz başına garaşsyz bolsa, bir tarap bir döwlet bolsa, näme bulary Moskwa işlemäge gitmäne bir ýol berýärler. Bir iş ýok, mejbur bolup çykmagy mejbur edýärler. Moskwa gitmäne, ondan soňra näme ölüsini atasy gözleýär. 87 sany ýaş oglunyň studentam bar diýe içinde talipler işlemäge giden beýleki oglanlaram bar diýe ýeke içim ýüregim paramparça boldy diýip maňa edil dün şonu habar berdi. Hani hökümet Solovyov diýip serilip ýatýan çağlar näme üçin öz watanyna üns beren aklar? Çünki Türkmenistan siyasi erki Russiýanyň elinde, Putiniň elinde häzirlikçe. Putin'den soň ýene bir gelse oňuň eline geçi, Yeltsin'in elindedi. Ondan öň Brejnev'in elindedi. Ýöne elinde biz Russiýanyň. Ýöne halka aldy. Türkmenistan öz häkimiýetini halkyň söýgüsü bilen däldi, Russiýanyň razylygyna dayanýandygyny görkezdi daşýardy açyk. Moskwanyň göwüne degmek bular üçin iň agyr özüne bir neme kemsedici utanç şonýalyk edip görýärler. Türkmenistan häzirem Russiýanyň elinde, İslam wagtyna çözi biljek, İslam wagtyna aly biljek. Biz Türkmenistanda şu wagt kwartirant, türkçeýle aýdanda kiraçy. Biziň ähli baýlygymyzam Russiýa alyp otyr. Bizim o kirany ödenýäli artykmacy bilen ýuwup otyr. Halkym bolsa geday. Türkmenistanyň içinde iş ýok, jellat var, türmeler var. Ine şu datlary düzetjek diýende Berdimuhamedow konstitusiýany açyklap halka öwretjek diýende Umyda Janbekjanowa.
Bular näme üçin ogurlýarlar? Türkmenistan ayrı bolsa halk eşine de çıkacak. Ayrıtyn hakikat garaşsyzlygyny almasın, halkın gözü açılmasın. Kör etdik biz 145 ýyllap buny Russiya azap edip kör etdik. Şu kör gözler açılmasın. Bağlının diller geplemesin. Eşidýän kulaklar duymasın diýip şoň üçin Merdan Muhammedow ogurladylar. Han adalet nerede? Türkmenistan garaşsyzlyk mı şu ýerde? Bir taraf mı biz? Haýsy? Ýöne televizorda jykyr Türkmenistan ösüyor. Iqtisady taýdan ösüyor. Ay Arkadağı diýen şäherimiz var. O 3 ayak 5 ayagyny görkezýär. Diňe Aşgabatda var o zatlar. Aşgabatda da ýöne owadan ýerler bolany bilen adalet barmy? Şo ýerde de halk getler bilen aklar. An biziň garaşsyzlygymyz. Halkymyz bu zatlary gözüni açmasy gerek. Biz watanymyzy kazanmasak biziň soňumuz ýok. Ene eýem Slavyow her bazar güni ýaýyny berýändir. Açyk-açyk aýdyp otyr. Özbegistan hem elinde, Kazakistan hem elinde, ähli Türkistan döwleti olaryň elinde. Hiç elini çeken aklar. Sebäbi biriniň gazanyny gaýyp tabagyna taýmany öwrenen bir basmaçy millet. Halkymyz muňa gözüni açmasy gerek. Ýaş oglanlarymyz Russiýada ölmesin. Gyzlarymyz hem Türkiýe gelip senanlarymyz hyzmatçy bolmasyn. Öz watanymyzy gazanaly çağalarymyzyň gelejegi üçin hakykat garaşsyz bir jumhuriýet guralyň öz başymyza dikeldeliň. Sag bolun. Öyle, sağ olun. Ümit Bey buyur. Söz gerek sizden. Söz almana mümkinçiligi ýok bolsa häzir onda Bayram Bey'e geçirelim sözü. Bayram geldi Bey buyur. Salam kardeşler. Sağ olun söz veren ben. Sesim geldi mi beton? Haydi. İyi salam yo. Yeni adam aydın attığını bile yaşıldan bol yaşal tüm dari aydıktır, onu düşündürktür. Yani o dediğin diller aytlar bizimkilerden hiç şeyli karşılık yok. Yani Türkmenistan'ın 100% olsun elinde değil. Bu kanı ortalı yapmanın 8-90% olsun elinde değil. Yaşında bulaydıktır. Azatlara halkımızdan düşüncelere olsun öz dili bilen aydan soň düşünceler gerek. O adamın bir Türkmenistan däl. Bu ortalıya değişildi. Ortalıya halklar olup düşünmeler gerek. Başta 1800 ýyllarda gelende agzybyrlyk bolman soň bir-birden alam bolsun diye şoňa birlik bolup karşılık görkenýärimiz gerek. Ne diyecek? Görmüşler. Sağ olun. Öyle, sağ olun. Amerika'da sesler telefonu yapayım. Öyle, sağ olun. Ümit Bey buyur. Mümkinçilik. Göredi mi? Var. Sağ olun söz verenize. Menem öz pursatımı bekleyedim. Ama bir vatandaş, bir yurttaş olup dil bu meseleni dil almak benim için bir pursat. Ama köpten beri garaşan pursatım. Bunu bu Kremlin'in sözcüsüne İbrahim şu probleması, meselesi millet toprak bolmayan Goşadırnağı içindeki hükümete ama cenayetçi topara şu Kremlin'in golu Türkmenistan'da golu olan hükümete ve onun yallakılarına aktivistmak boktivistlere ama yurt milletlerde olmayan ama bu meseleye ağzını açıp bilmeyen hemmesine değişli azrak tarihe değineyin ama
1879 ýylda 6-7 min agyr asker bilen geldiniz. Hawa gördüňiz 400-500 min türkmen içinde çağalar we garrylar bilen birlikde 400-500 min rahat oturan halkın üstüne çözdüňiz, başa varmadı. Hawa alıp bilmän, hawa rezil olup, hawa izinize döndünüz. Ondan sonra 12 min, 13 min esker bilen gelip hawa çağalar demen, garry demen kırdınız. Hawa bu Kremlin'in sözcüsünün aydan sözleri ses çıkarıp bilmeyenler hem meňize değişli. Hawa kırdınız. 1881 ýylda kırdınız. Doğru değil mi? Indi bizim Türk dilinde aydanımızda rövanş, Türkmençe aydanımızda gata agyr rol ya. O Türkmen sözünü ulanmayın. Halkımızın %50% Türkiye'ye gelip giden üçün bilýändir. Hawa rövanş diýmek näme diýmek? Hawa bir önkü karşılaşmada yenilen, hawa indi kesek karşılaşması. Hawa şu cenayetçi hükümet size yüzlenýän, hawa bokdistler size yüzlenýän, hawa Kremlin'in sözcüsü sana da yüzlenýän bir yurttaş olup bizim rövanşymız bar. Hawa täze Türkmenistan gurulandan soň hawa yurdun içindeki olsun, daşındaki olsun hemmeňiz hawa buyurun açık meydan gelip bilersiniz. Gelin hani önkü alı rezil olup yerin aşağına sokmarısmı? Hawa ayçaklarım şulardan avarat, sağ olun sözlerinize. Ola sağ olun. Oğuştayda ne menuriyatlat geçen sizin can doğunumuz hem komşumuz Azerbaycan halkı onun hakimiyeti Rus Federasyasından uzaklaştı. Gözüm elim görünüptü. Ondan sonra Ermenistan yine şu yolunda, Ermenistan halkının yanında. Şu neçelle Ermenistan halkını ezik gezdiler, türlü oyunlara sokup gezdiler onları. Şimdi Ermenistan halkım akıllandı. Doğru yolda var ya biz onların halkının yanında. Şimdi asıl adı olan Türkistan bölgesi onların şanki imperial demeden uzaklaşmak niyetindeler. Özerklik isliyalar Türkistan halkı. Olam doğru yoldur, doğru harekettir. Şolary boşayın dedim yani. Golda ýatdy. Taş yorumdaki can goňşularymyz, oğullarymyz we hemmesini golda ýat. Milli Halat Edici Komitetiň adyndan. Indi şaýda halmat aga özüňizden boşmak, pikiriňi aýtmak niýet mümkinçiligi bar bolsa. Bar. Awal salam yurttaşlar, salam kardeşler. Batı ağırlı meseleni goza otursunuz. Her biriňiziň aýdyn sözüňiz bilen men radylaşýan, gollaýan, täp ol şu sözlerin içinde ýaşy çykyşlar ol halkymyzyň agasy bolupdy. Salabiýowyň dili bilen Rus imperiýasy gurulýar. Hakykat, ajam bolsa şol şeýle. Sebäp bular bidin ýanky aýdaýly Putinin bidin Salabiýow gurulap bilmeýär, ol sebäp sözçüsi iň esasy propagandisty şol Kremlin. Ondan bir maslahat ol alyp kellesine gelen mikrofon aýdyp bilmeýär. Öňünden barlap görýärler. Öňüne bir şunu aýdaly, nähili reaksiýa bildirýär Merkez Alýansylar. Onun soňra şolaryň içinde ygtybarsyz bar bolsa bizim bellen ýol başçylygymyzdan ýa kürsüde oturdurlarymyzy derrew çalşar ýaly. Gördüler, ýanky bir Merkez Aziýa döwletleriniň hiç prezidentleriň hiç ýerden tek çykanat. Demek olar öz ýa kürsüsini öde oturýar, Orta Asyýanyň öňünde. Ol mezli sagdaty ýa aýdaly bloger ýa bir halkyň öňüne çykyp taryhy düşünjeler berip duran adamlar beýlekiler iki ýeke çykyş etdiler. Sag bolsunlar, olar mende öz halkynyň adamynyň gürlemäge ýa halkynyň derdini aýtmagy hakly adamlar. Emma şu günde çelýän kardeşlerimiz bellep geçdi.
Türkmenistan'ın ne ol özüni hökümet dip atlandıryan guramaçylykly jenayatkar toparynyn ne de şoňa hyzmat edýän islenlik wezipedäki kursy saklap oturarlardan ya da şol medeniyet işgäri diýämi, somod işgäri diýämi ya ýurdun daşyna çykarlardan hiç birinden şu meseleni ara alıp halka pikirini aýdarlaram bolmady ya neçe emegül pikirini düşündirip aýtjagym bolmadylar. Sebäp näme? Bular garynjaklap ýaşaýar, garynjaklap işleýärler. Yeri geleni aýtmaň zat ýurtdaşlar, indi dinläp otursaňyz hemmäňiz. Türkmenistanyň içindäki diňe 1% halk aýdaýly dolulugyny, lükgönlügini şo orsun hasabyny ýaşap ýör ya orsun elinden çörek ýýärler. Şo Türkmenistanyň baýlygy bar diýýär. Şoň 1% ýurtda galýan bolsa, ine şolar şo 1%-iň ýal ýagylary beýleki halkdan tapawutly ýaşamak üçin ine şolar şo 1% ýeterlik. Bular haýsy şähere gidenim diýse gidip bilýärler, haýsy ýurda uçaýyn diýse de uçup bilýärler, siýahat etselerim, halkdan tapawutly ýaşaýarlar. Şolary ýeterlik aňry başy bilen. Olar sen halkyň bilenem işi ýok, döwletiň bilenem, milletiň bilenem, gelecegiň bilenem. Öz maşgalasy pülpüllep ýaşap ýör. Bolny şoňa da şolar arazy. Onun üçin olar orsa elbetde hyzmat eder. Halkdan tapawutly ýaşamak üçin. Yani bular pikredene halktan tapawutly, özüň maşgalaryň tapawutly ýaşatmak üçin sen tapawutly zähmet çekmeli. İsle ol el zähmeti bolsun, isle ol dil zähmeti ya akyl zähmeti bolsun. Yani şo tapawut bilen sen özüňi guruply ýaşamagy ya tapawutly ýaşamagy ymtylmagy we hukuk kazanmagy mümkinçiligiň bar. Bular bolsa şol orsun öňünde ýazylyp yatıp sonun 5 saygadan onun ýene de son halkymyzyň maňlaýyna ine şanykda oňýaly da urýarlar da kellesini ýerden galdyrmadan. Ine o bu Salavyowum muny bilip dur, o bilmän çykşadan aga. Han gel ýene bir gezek barlak göreli, biraz garşylyk bildirse onu biler, kim bize garşylyk bildirýär? Ýok, bildirmän sesini çykarmasalarym diýmek olar eýem dol bizim golumuz öňkümüz ýaly bulary ullanmany dowam etdirýär. Edilen çykyş ol. Başy ütkeşik zat ýok. Lap geçdiňiz. Kardeşler sağ bol, her bir ýeriňiň aýdanyňyz azam bolsa şo şuwul kum watanymyzyň, halkymyzyň, döwletimiziň durmuşyna bar azy hakyky. Indi bu ýurdun içinde iş ýok, milletler halkymyz ýurdun daşyna çykyp işleme mezur edilen. Çıkandan sonra ýygyna gelmesi gaýgy bolupdyr. Erkek kişilere goýberen aklar, bulary moda tapypdyrlar, ortaýda uradyp. Şo taýdanyp Orsagalaryň islew boýunça ine Ukraina halkynyň garşysyna uruşa sokýarlar. Ýaňaýdy otyrdy Baharhan, şunça ceset ýatyr Moskwa morgana dip. Näme üçin muňa ilçhana eýelgeden akya Türkmen döwleti ýa hökümeti? Ha? O näme üçin gurban bolan ol ýa-da doganymy dolananymy ol ýa-da dynjanmagydan turist olup Norwegiýada ýok olan ýygyny ýörüýte samolyot ugradyp getirýärler Türkmenistana. Bir yatan, morgda yatan ýigitleň watany ýokmy taýdy? Ya olun enatasynyň goşon ýokmy Türkmenistanyň topragyna? Ya şolar bilen şolar adam dälmi? Şolar dälmi? Şolar şo wezipeleri urawa gören. Taýlamasa da. Sesini çykarmagan oturdy diýmek urawa görmeklik bolýar. Inni şolara hiç kime gerekkä. Türkiýdakileri özüňi görüp otyrdyň hany kimsizlikle mazary. Şo Türkiýe çykanlan köpüsiniň mazary şo taýda boljak eger biz häzir halk bolup öz ýygymy, watanymyza, topragymyza dolanmasak. Ama yurt dilinde tanı görünüp otyr. Kartada 5 minut ütkedýärler. Gördüňizmi? Demek Türkmenistan'ın elinden aljak bolup duran töwerekdäki döwletler azlar. Birinji nowatda hany Orsiýet aýdy oty bizinki diýär. Bolly oturdy erti, ol prezidentiňem ýok, döwletiňem ýok, konstitusiýaňam ýok, Orsiýadyň bir welaýaty diýer, ol onuň oturup kibden gysyp, ol ýanky 1% o taýda diýenim hedil edip ýaşar. Ýöne galyn 99 götürüp ýylat, nädip ýaşamaly, ýa nädip gözeran görmeli. Bular orsun siýasaty aňyrdan gelýär, ýurtdaşlar, enten bärden gaýdýan. Bular şol ýanky garaşdyrlyk ally diýilenden soň
Son bırak wagt geçti aynalılar şu bizi Merkez Asya'da halkları ya Türkistan'da halklar gorkasyny saklamak için bular meçe görüp ene Awganistanyň Taliban'ın hakimiyet başına gelmegini kazandylar. Ene Talibanlar orsun dosty. Belki bizim milletlerimizden Taliban'dan gorku diýýär çaly bir zat bolsa ene söz basyp alır urur dedi gulgyryna götüp kullanırdy. Ol özünün kullanıp oturan zadyny onun boynuna ýükleýärdi. Olur hem aljakdyr, iýjekdir. Onu men ýok diýmek. Ýöne şu syýasy oýuny şu belki Merkez Asya'daky ya Türkistan'daky halklaryň boynuna dakýar. Bu halklaryň depesine galgap otururlar. Hemmejigi bez külçeni hemmejigi dikme serdar. Bulan birinem halk ak görekden saylap ses berip saylan ýolbaşçylary da. Ondan halk bir ýany, olur bir ýany diýilen ene durmuş emele geldi. Bu näl o bundan 35 ýyl başlandy. Ýöne indi şuň kun azy netijesi hakykatdan biz häzir şol Putin'in sözçüsini degerli we degişli jogap tapmasak ya aýtmasak ya diýmese onu ertesi gün ýam gelip seňini olara ozal dikme serdar indi gelip şoň orunmasarlaryny universitetden getirip goýup başlarlar. Ýam bar maglumat şo köşüm gor ýanam orsun demesi pagonsuz şoňa gözegçilik edýänim şolar ýurtda ol ýöne köýere 30 goly kanal rus diline çykanaga. Ya Rus mekteplerini açıp başladılar täzeden. Orça gürleseň, orça ýazsaň, sana wezipe var. Bolmasa ýok. İkinci tarapdanam soňra ertesi güni taýýarjak aşyňa ýese olar gelip diliniz bilýän bolly hana size brigadyrlar şoluň gol astyna borsunuz diýär. Emma Salavyov'un aýdýan diýen sadyr türkmen düşünýär dille aýtsam şeýlere o syýasy dile geçecek bolsak onu has uzagdyr bu gurulmalar ýöne kardeşler sag bolun aýdan hemme pikirleriniz üçin goý halkymyzdan diňlesin görsün özüne gerek netijany çykarsın oňlasa hana komment ýazsyn şolaň aşagyny bolmasa da özleri düşünüp herekete geçdirler. Sag bolun diňleň üçin. Sağ olun Raza. Ayçahan Hanım buyurun. Hiç yaxşı kardeşler, men geç kaldım yani şu işim bolup kaldı. 1924-nji ýyldan 1991-nji ýyla çenli Türkmenistan SSR-iň düzüminde bolan. Şonunam 1991-nji ýylyň 27-nji oktýabryna Türkmenistan garaşsyzlygyny yglan edýär. Soňra da 1995-nji ýylyň 12-nji dekabryna Birleşen Milletler Guramasy tarapyndan ikrar edilen bir näçe döwletleriň ses bermegine Türkmenistan öz bitaraplygyny aldy diýe. Indi bu ýerde näme diýmek? Bu kagy ýüzünde vatandaşlar. Sebebi Türkmenistan kagy ýüzünde hem resmi taýdan hem hukuk taýdan garaşsyz Russiýanyň gol astynda däl. Ýöne gizlenlik bilen yerasty ýerüstü baýlyklaryny Russiýa uğratmakda ol açyk emma gizlin Russiýanyň gol astynda. Bizim baýlyklarymyzy sömürip oturandygyny vatandaşlarymyz bir näçe gezek aşançylyk bellep geçdiler. Indi 1924-nji ýyl 38-nji ýyl aralygynda Gaýgysyz Atabaýewi ors öldürdi. Şol adam Türkmenistany Russiýanyň gol astyndan çykarmak üçin täze bir Türkmen Jumhuriýetini gurmak üçin Russiýa giden adam ýöne şonu ors öldürdi. Soňra bizi orsun taryhymyza seredemizde bir näçe şunki Ukrainaň üstüne çotuş edip näçe münsany ölüm ýitime sebäp bolup oturan ýaly Türkmenistanda Türkmenistanda ýanky uruş açan Türkmenistanyň üstüne çoluş eden ýönüşdatlar hiç biri taryhda okudulan ýa-da yaş nesillere de öwredilen akşudatlar. Şularyň üstü bastırılıp şunki gün şu jenayetkar rejim biz Gurbanuly Berdimuhammedow, Serdar Berdimuhammedow ses berip saýlamadyk vatandaşlar.
Biz saylamadyk. Bütün şuun kün Türkmenistan'a näçe san ilat bar bolsa, hiç bir şoňa ses berip saylanmady. Şoň üçin biz gaýgysyz Atabaýewiň gurjak bolan jumhuriýetini biz täzeden dikelder gurju mejlis bolup. Biz şol Gurbanuly Berdimuhammedow ýa-da şuňky bikanun rejim şu zatlara jogap bermesin, Salavyýa da jogap bermesin, Putin'e de Russiýada gorkup otursun. Şu hiç açan Türkmen ýaşlarynyň ana ýani Bahar kardeşimiz belläp geçdi näçe sany Türkmen oglanlary Russiýa tarapyndan Ukrainada öldürilen cesetlerini gören. Ýöne oňdaşyndan amana 300 näçe sany Türkmen ýaşlary Ukrainada ýesir otyr şu wagtlar. Biz şolaryň janynam sorarys, ganynyam sorarys. Biz şolara karşı durarys. Biz hökman şu Salavymy ýa-ni Putiniň sözjüsi Salavyň aýdyp oturmagy hem biziň şu bikanun rejimiň sessiz oturmagy şuňana şu Birleşen Milletler Guramasyna da hemmetine de ýüzüne tükürmek bolýar da. Sessiz oturmagy eýan şol birnäçe döwletler tarapyndan bitaraplyk kabul edip statusyny alan bolsa Türkmenistan, şoňa da tükürdigi bolýar şu watandaşlar. Şoň üçin biz hökman gurju mejlisi bolup şu gaýgysyz Atabaýewiň arzu eden jumhuriýetini hökman dikelder gururs watandaşlar. Salavyýa da jogap bolar şu diýip düşünýän. Sag bolun. Ýa, sag bolun kardeşler. Her kim öz düşünjesini, pikirlerini aýtdy. Ýa watandaşlarymyz, ýani ýurtdaşlarymyz bilen paýlaşdyk. Biligi berdik. Arslan bey, şunu dolduracak mısınız? Buyurun. Merdan Bey, üstüne doldurmak istedim hemen. Yani kaydanlarımı terzenden kaytalasımam geldi de. Dedim, şunca yıldan beri Türkmenistan Cemaatker Toparı biz garaşsız, biz bir taraf deyip propaganda barına edip geldiler de. Ona hem ummasız pullar harcap geldi. Şu edilen harcamaları hemmesini yani propagandalarını şu Salavyýew naşy Sredni Aziýa sözü bilen hemmesini silipsindi de şunça yıl gibi edilen propagandasını Cemaatker Toparı yani halkımızı aldap gelenini hakiki yankı yüzünü açık görgeniz diýmek isleýände bir gramam ses çıkarmadı Cemaatker Topar. Bular diňe halkymyzy aldap geldi de. Seredin yankı Oruslar bizi özünün yankı halop hasap ededi. Bunu Stein'de öňüňizden hem çıkýandyr videolarda ya TikTok'ta ildeşler. Hani Oruslar köçesine çıkadlarını seredin bu taýda musur köpeli giden dedi. Virniti yankı gaýtaryp getirin dedi. Bizim yankı Özbekleri, Tacikleri, Türkmenleri, Kırgızları gaýtaryp gelin dedi. Şu musur yüklü donalarımızı getirin bize deyip şu yerde gemsizde otur, mertebemizde böyle oturdu. Bunlar aslı şonun yalı yerinden çıkıp cevap vermeli. Özünü kurama deyip hasapla oturanlar. Hele ki bu Salavyýowda ağda dünder etmeli bunlar. Sağ olun cemledim. Bolýar, sag bol. Ümit bey, buyur. Sağ olun Serdar abi söz söyleğinize. Men de Ispaýdan halkymyza ýüz tutmasyn ýerler. Biz şu duramalarymyzy aşağında şu kanallarymızda şu devrimci ruhunyň hakyky millet toprak watan diýip ýüregi urup duran watandaşlarymyzyň bizim bilen bile olmayan ovalarımıza abone olsunlar. Bizi takip etmeye devam etsinler. Yeniş yakında bunun hiç şeyde nemesi yok. Cenayet toplarında kurtuluşu yok. Bunun bilen bitirdim sözüm. Sağ olun. Bolýar. Doğru. Yurttaşlar bizim kanalları idarlasınlar, takip etsinler, like bassınlar. Şöyle halk köpçülüğüne hasta çaltı yaramana mümkünçülük görýärler.
Indi şada jemläp mertli bolsak bolar kardeşler. Herkim öz düşünjesini aýtdy diýdi. Bilgi paýlaşdyk. Galan işin galan bölegi ýani halkymyzda da galdy. Otursunlar, pikirlensinler, düşünsünler. Netije çykarsınlar, sebäplerini gözlesinler. Aýtylgam dugune sebäpleri. Häzirlik janda sag oturun. Oğuz eli esen olsun.